Şahsy taýdanyş üçin adamzat durmuşyny näme derejede wajypdygyny ählimiz hem bilýäris. Ýöne şahsy taýdanyş hereket bolmasa bolýan däldir. Bizim köpüýemiz şahsy taýdanyş hakynda gurrun etmäni halaýarys. Ýöne gynansak da hereket etmäni halamyz. Şol sebäple de biz şahsy taýdanyş hakynda, şahsy taýdanyş üçin hereket eden we uly derejelere ýeten adamlar ýaly ýaşamyz. Aslında şahsy taýdanyş diňe siziň özüňize peýdaly bolman, eýsem siziň maşgala adalaryňyza, ýakyn töwereklerinize de uly peýdasy bardyr. Bugünkü videoda men size şahsy taýdanyş ugrunda hereket edip, uly derejelere ýeten adamlar hakynda gyzykly we peýdaly maglumatlary aýdyp beren. Adatçy bolşaly bugünkü video başlamazdan öň men sizden kanala agza bolup like goýmagyňyzy, tesbir edip dostlaryňyz bilen paýlaşmagyňyzy uly haýyş edýärim. Gelin onunla başlayalım. Anhaşy görýän adamyň ady Brian Acton. Ol Amerikaly programmist. Ol 2009-njy ýylda Facebook kompaniýasyna işe ýerleşmek isleýär. Ýöne onuň ardasy reddedilýär. Ardasy reddedilen Acton bir näçe aýdan soň WhatsApp Messenger'i döretýär. Ve tiz wagtda WhatsApp Messenger dünýäde gaty belli Messenger'e öwrilýär. Ve muny gören Facebook kompaniýasy, ýagny şol Brian Acton'y işe almadyk kompaniýa, Brian Acton'dan şol WhatsApp Messenger'i 19 milyar 300 milyon dollara satyn almagyna mejbur bolýar. Anha görüşiňiz ýaly edil adamlar özüň şahsiýetiniň üstünde işlemek, özüni gelişdirmek gaty peýdaly zatdyr. Eger siz dowamly özüňizi gelişdirmek üçin hereket etseňiz, şol hereketleriniz bir bahar mewesini berip başlaýar. Şonuň üçin şahsy ösüşde elmydama hereket wajypdyr. Hiç bir zat bir günde öğrenilýän däldir, ýa-da bir günde üstünlüge ýetip bolýan däldir. Munyň üçin wagt we izigderlik gaty wajypdyr. Eger siz mysal üçin bir zat öwrenmäne başlasaňyz, belli bir wagtdan soň siz şol zatdan bizar bolarsyňyz. Ýöne siz şonu da şo zada taşlamaly däl. Eger siz soňundan bir zat ýetmek niýetiňiz bar bolsa. Sebäbi biz adamlar emosional zatlar bolandan soň biziň o günlerimizden bar, elbet günlerimizden bar. Şol käbir adamlar şeýle bir nastroýenisi ýok wagtynda ýöne başlanýarlaryny taşlaýarlar. Ve ol hem gaty ziýanly zatdyr. Sebäbi başlanýarlaryny taşlandan soň ýene gaýtadan dowam etmeli bolýar. Benim pikirimçe başlanýarlaryny taşlaman, eýsem bir ara kesme etmek gerek ve biraz diňjalyp ýene şol işe dowam etmek gerek. Mysal üçin alma ilk sereden de gül ýaly, gül bolup açylýar, dogrymy? Alma pyntyklaýar, soň gül açýar. Şu pyntyklaýar diýenimiz şol biziň pikir edip başladygymız. Gül açýar diýdigimiz biziň başladygymız wagtymyz. Şol biziň başlan wagtymyzda edil gül ýaly açylýar, ulu höwes bilen bir zat etmäni isleýäris. Ve soňundan ýaşyl bolup duran wagtynda dişläp görseňiz pişmedik almany ağacı turşudur. An şo turşu wagty bolsa, şol biziň ýanky o ýoluň ortasındadygymyzdyr. Şol wagt kyn günlerimiz, käwagt höwesden gaçyp bileriz, käwagt hiç tat etmek islemän bileriz. Ýöne şonu da biz şol hereketi dowam etdirmeli. Ve iň soňunda görseňiz şol almalar sary ýa-da gyzyl bolup, süýji şeýle bir ullakan, bir guw alma bolup ýetişendir. Ine şol hem siziň edin zähmetiňiziň netijesi, ýagny mewesidir. Edil şoň ýaly analogiýa bilen özüňiziň hereketinizi dowam etdirip bilersiňiz. Eger mysal üçin siz bir zada başlan bolsaňyz we şu wagt kyn döwürleri başdan geçirýän bolsaňyz, öwrenmek islemeýän bolsaňyz, onda siz şu wagt şol turşu wagtyňyz. Eger siz çydap dowam etdirmegi başarsaňyz, diýmek siz mewe wagtyňyza hem ýetjeňiz iki uçsuzdur. Gelin indi ikinci kahramanımıza seyredelim. Ol hem şahslardan ösmek için ulu hareketler edip uly netijelere eýe bolan UFC çempionu Khabib Nurmagomedov. Bilşimiz ýaly Khabib Nurmagomedov Dağıstanly ve şu wagt bütün dünya belli bir sportsmen hem trener. Hawa siz diýip bilersiňiz, onuň kakysy kömek etdi, ol trener boldy şol sebäpli. Ýöne sen kakan kömek etse de senin ödüň çykyp buruşmaly. Şo taýda sen ödüň şonu burup ýeňip bilmeseň, diýmek sen kakan näçe kömek etdi peýdasy ýok, sen şonu başarmaly.
öğrenen zatlaryny öğrenmeli. Onun başyndan hem Habib ilmi dama özüniň üstünde işleýär. Görüşiňiz ýaly hiç wagt hem erwet tarapdan tanalan däldir. Ilmi dama diýen sözünde durýar. Yeňjek diýdimi yeňýär. Şul yeňýär diýdim yeňýär. Onuň arkasynda näme bar? Onuň arkasynda ynam bar. Ýagny ilmi dama türgenleşmek, ilmi dama şol sport bilen meşgullanmak we şoňa zatlar. Habibiň ýene-de bir gowy tarapy hem ol hiç wagt hem oňa ýyldız keseli degmendir. Ol elmedam ulu bilen hem kiçi bilen hem sylyşykly gürleşýär we özüni adam şekilli alyp barýar. Biziň ählimiz şaýat bolduk. Onuň garşydaşlary her hil adamlar boldy we barysyny hem ýeňip geçdi. We şu wagt hem islam mahaçy we beýleki sportsmenleri türgenleşdirýär. Biz diňe netijeleri görýäris adamlar. Ýöne Habib Nurmagomedowň şol derejeye ýetmesinden öň interwýularyny dinläp gören bolsaňyz näçe sefer aýak döwükligine çykyp söweşipdir. Aýagy döwük bolsa da şol çykyp söweşipdir. We ondan başga da bir giden sagatlarça, aýlarça, ýyllarça türgenleşmek bar. Bir günde bolan zat däl o. Ýöne onuň netijesi de bar, beren meýwesi de bar. Mysal üçin şu wagt Habib Nurmagomedov bütün dünýäniň isleýän ýerine islenik wagtda gidip bilýär. Maddi ýagdaýy gowy, adynyň awraýynyň özü hem näme diýerler. Gelingindi inniki gahrymanyza geçelim. Ol hem Salt Bay lakamy bilen belli bolan bütün dünýä belli türk kassaby Nusret Gökçe. Nusret Gökçe'niň hem durmuş ýoly gaty kyn bolupdy. Ol 1983-nji ýylda Türkiýanyň Erzurum welaýatynda kömür käninde işleýän bir adamyň maşgalasynda dünýäge gelýär. Ýöne maşgalanyň maddi ýagdaýynyň pesligi sebäpli ol 6-njy synpy tamamlandan soň mektebi taşlap İstanbulda Kadıköy'de bir kassabyň kömekçisi bolup işe ýerleşýär. Öğrenen hünerini kämilleşdirenden soň mümkinçilik dörep ol Argentina'ya gidýär we Argentina'da we Amerikan Birleşen Ştatlarynda 2007-nji ýyldan 2010-njy ýyl aralygynda köp ýerli restoranlarda diňe şol hünerini kämilleşdirmek üçin ýatar ýer we ýymy terazy bolup aýlyksyz zähmet çekýär. Şeýtmek bilen ol özüniň hünerini gaty kämilleşdirip soňa waka öz restoranyny açýar we öz restoranynda gaty gowy hilli, ýokary hilli hyzmat berip başlaýar. Nusret Gökçe 2017-nji ýyldan başlap has tanymal kassap boldy. Sebäbi onuň et kesýän videosy Twitter'da, Instagram'da 16-17 milyon sapar görüldi. Ve ondan sonra Nusret has belli bolup bütün dünýä belli adamlar bilen surata düşüp zat edip şeýdip özüniň restoranlaryny bütün dünýäniň ähli pünçeginde açdy diýen ýaly. Mysal üçin şu wagt Nusret'iň restoranlary İstanbul'da, Dubai'da, Gretsiýada, Angliýada, Amerika'da ve başga da bir näçe ýurtlarda bar. Anha bu da ýetdi adamlar görüşiňiz ýaly şol şahsy öz üçin işlemek, şol özüniň şahsiýetiniň üstünde işläpdir. Ýagny şol diňe iýiçki we ýatar ýere razy bolsa da özüniň hünerini kämilleşdirip gowy derejelere ýetýänçe zähmet çekipdir. Şu diýjek bolan zadym esasat şurada çeksen zähmet ýa rahmet. Ýagny bugün çeken zähmetiň ertir hözeri bardyr. Şonuň üçin ilmi dama maksady okunly bolup, kynçylyklardan gorkman, diňe öňe tarap hereket etmek gerek. Diňe şol ýagdaýda siz eden arzuwuňyza ýetip bilersiňiz. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videonu jemleýär we bu video siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt edýärim. Eger şeýle bolýan bolsa, onu siz kanala agza bolarsyňyz, like basarsyňyz, tesbih edersiňiz we dostlaryňyz bilen paýlaşarsyňyz diýip uly umyt edýärim. Siziň bilen inniki has gyzykly we peýdaly videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.